Wafdu Hulan. Peygamberimizin 62-nji ýaşynda bolan bir kysgaja waqia. Bu içinden derman derslerini hizmetine yetiren inşallah. Wafdu Hulan. Bir owan tayfan tarafından 10 nefer dayı oğullardan, merda adamlardan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna geldiler. Hulan diýen tayfadan. Faqalu ya Resulallah. Nahnu ala man wara'ana min qawmina. Medine-i Münewwere'ye gelip Resulullah aleyhissalatu vesselam menen salamlaşıp ahwal porsi edip on näne dayı oğlan şolun içinde bir keplemeni durupdyr. Ya Resulallah. Biz musulman nipdir. Berekallah. Berekallah. Ta'cilul mesarrat diýen ulamalar. Evvel hoş habar aýdyp taraf begindirmekde. Turunun Resulullah bilen kepleşenlerine aýdypdyrlar. Nahnu mu'minuna billah. Biz musulman kavm diýipdirler. Resulullah'ın begindirecek bolup turundan şikefa aýdypdyrlar. Biz izimizdeki adamların tarafından geldik diýipdirler. Qad darabna ileyke abatal ibil ve rakibna huzunal ardi ve suhulaha. Ya Resulallah. Biz diýelimiz bilen diýemin gaýtypdyrlar da. Bay dağlaň, dereleň, ýerleň tüňük çöküklerini geçirdik ha diýipdirler. Yani çekin zahmetlerinden Resulullah gaýdypdylar ha. Näme diýdiler? Ya Resulallah. Bay tüňük çökük ýerleri, aýlaw dolaw ýerleri geçirip gelenler sana diýipdirler. Wal minnetu lillahi taala we li rasulihi. Ya Resulullah minnet edip aýdymyzak diýipdirler. Bir Hudaýyň nygmaty, bir sen bereketin diýipdirler. Minnet edip aýdymyzak diýipdirler. Allah'ın nygmatyny aýdýas diýipdirler. Sen bereketini aýdýas diýipdirler. Wa qadimna zairina lak. Yürüýte sana owamyzyň tarafından saýlanyp geldik, namaýende bolup saýlanyp geldik, sana ziýarete geldik diýipdirler. Ey cemaatlar, bir gece Peygamberimizin yaşayışından kıskaca ha bir gece kurdum. Peygamberimiz de cevap etti, tamam bolýar. Ýöne bir edeb-i zindigini bir gece bir ders alaýlyň. Yani näme? Adam yaşayışynda edep gerek bolmaly ha. Yani bir adam haklyken bolsa, tahsilatı ýokurda bolsa, ilmiken, puluken, zeriňligiken bir kafi dämişdik ha. Adamy edep de gerekmişdik ha. Yani şu adamlar şu mahal näme aýdyp yani Peygamberimize biz şeydik, biz şey denir, zahmet çekenler, taşyerden gelenler diýip sana aýdypdylar ha. Yani bir adam özünün din anasyna aýdýar da, men şijilik zahmetler çekýänlerin ha diýip şeriatda işgal ýok zatmışdyk abi. Bir minnet dälmiş abi. Ya Resulullah biz taşyerlerden gelýär ha diýipdirler. Dağ dereleri geçirdik diýipdirler. Aýlaw dolawlary geçirdik diýipdirler. Bay tüňü çökükleri geçirip geldik sana. Sen ziyaretine geldik diýipdirler. Sogap gerek bolsa, bay gelersiniz diýermi Peygamberimiz? Wezifäň gelersiniz diýermi kamşan Peygamberimiz? Wezifäň daýsaň diýermi şunu? O hemmäňiz aýdýaňyz, o belli zat Resulullah on diýenakdyr diýip. Ilguniň içinde edip ýürýärmi? Erhiliğin arasında ýürýärmi şu gördüň? İki doğanyň arasında näme diýip ýürýärmi? Aslında inatan arasında yuvaş yürüyen aktaşı vurdum. İşte inşallah açıklar baydın. Hadirçek belli bolly bir adamın, men sadece değil, bir adamın mehabbetini celbetmek için, bir adamın öz denanasının, öz erinin, öz doğununun, öz doğusunun mehabbetini celbetmek için, şon mehabbetini özüne çekmek için edin işlerini aýtmak işgali yokmuş. Men senin için zahmet çekýän, çaýhyň öldüýän, men bay erti irden turdum, beýtdim, şeýtdim, ýa kesbime ötdim, karıma ötdim. Ey doňjom, ey äri, ey denanasy, men zahmet çekýän saňa diýip aýtmak şeriatda işgal ýok zatda. Hatta Peygamberimiz de sahabalarına aýdýarmış, bir wagt Medineli sahabalarına aýdypdyr. Ey sahabalarım, siz odal palan tüýsli dädiňizmi? Palan tüýsli dädiňizmi? Men siziň eliňizden tutmadymmy? Adam bolmadyňyzmy? Odal dawaňyz bardy, mehabbetli bolmadyňyzmy diýip Resulullah da zahmetlerinden aýdýarmış rahim sahabalarının arasında. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahab şu gelen musulman sahabalar Peygamberimize aýdypdyrlar. Biz şeýitdik, ya bir hamany gaýnata, ya bir gaýnyny özünün körükünde ya gelinin aýdýarda. Men sana şi işler etdim gelinim diye biz sana şey dip duýsýarda. Aýtdy, "Mudan baňa eden ýaxşylygyny aýtdyňyz diýmek gerek dälmiş." Oy aýtsalar. Oy eden ýaxşylygyny aýtsalar, sen mehabbetini çekmeden çürim. Peygamberimiz näme diýipdir?
Wezifäňiz gelmek diýermäy, diýmez onu Resulullah jan. Murabbiýleň başahym ol. Gylykly, hoş ahlak adamlaryň başahym ol. Ulama ewliýalaryň täji ola. Ola hoş ahlakly tek. Ola taryhda tek. Meydanda tek. Adamlara terbiyet vermede tek. Ortaoklan taryhda başa kim var? Şlamandan tut Hazreti Adam'a var yança. Dünya boyunca bu mahal dünýeden hemmek habarly. Toğuluk yerin yüzünü ya başka yerden tanıyan zatlar olsa oklasınlar orta kim var? Peygamberimizin yaşayışından tutsun, bu ola adamın da yaşayışını orta oklasın. Tarih senetli yalfırlap duran dakik gurrunları orta oklasın. Hem ömrünü eden yaxşılığını Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir günü, bir saat, bir lehzesini de yetip görmür. Bu tarih mına aydı oti. Kaş edepler, kaş aydılyan gurrunlar öylümüzde yürüyen bolsaydı da. Resulullah can aydıptır, dirman aydıptır. أما ذكرتم من مسيركم إلي فإن لكم بكل خطوة خطاها بعير أحدكم حسنة. Zahmet çekipsiniz deyiptir. Emma zahmet çektik diýäňiz oň jogabına deýin deyiptir. Sadece Farsça ýaşsak nahwiye berhort gerek bizim ilunimizde. Erhili inata doğan inşallah işte açıklayındır Resulullah canın derman sözün aydeyin. Taş yurttan geldik diýäňiz diýipdir. Türkmen dilini aýtsak Taňry ýalkasyny diýen ýaly Peygamberjan aýdypdyr. İnşallah her adamyňyza Allah sowaplar berer diýipdir. Padaş verer Hudaý size diýipdir. Boş gitmez Hudaýyň ýanyna hiç sat diýipdir. Hudaý size padaş versin, Hudaý size rahmatyna salsın, Hudaý magfiratyna salsın, iki dünýäňiz abad bolar diýjigide Hudaý berýän padaş şodur da. Erhiliyle ders almalı bu gurlünden. Atala ders almalı. İlgun ders almalı. Adamlar var, jowan oğullar, kızlar var. Atamızdan biz doğru cevap alıp bilemedik diýerler. Bir zat aýdymyza aslında bize doğru cevap beren adam saýanaklar diýer. Näme ahunjallardan mıdam eşitdirler ýaştadan ýa belki ulamalardan ataňa üç düýmeler, ataňa ýaxşylyk etmeli. Hemmeti hak görüň, Kur'anyň görüň. Emma ata doglan şonu bir rahim, bir mehabbet, bir edep, bir terbiyet, bir insançylyk, bir adamkarçylyk, bir musulmançylyk kökelmeli bolar ahim. Edin işinizi sowap alyňyz diýipdir. Wa amma qawlukum zairina lak. Ya Resulullah sen ziyaretine geldik deyip aydiýäňiz diýipdir. İnşallah şeýitdirip da salam geldiňiz, kıyamatda da men goňşym bolarsyňyz diýipdir. Ine men sözüne de mana aýtdy Resulullah jan. Dirman söz aýdyp otýda. Faqat gözläp ışga diýip oturmaly. Aham Resulullah aleyhisselam Allah'a şükür edip elhamdülillah Hudaý size tawfik berdi deyip aham olara aýdypdyr. Wadaňyzy qaýym bolun. Wefa edin, öz araňyzda and içýäňiz ýa biri-biriňize wada berýäňiz gaýym durun. Hemsaýa goňşulugyňyzda ýaxşylyk edin. Hiç kime zulüm eziyet edämäň, zulüm berämäň, eziyet berämäň. Zulüm, eziyet biriniň hakyny yemek, awul kefaýtmak, elin uzatmak, paçawlap durmak, adamyň dünýäsini garaňkylatýandyr, kabryny garaňkylatýandyr, kıyamatyny garaňkylatýandyr. Ine şeýtdirip Resulullah aleyhisselam olar ýola salpdyr. Ine geleli öz gurrunymyzy, oňsoň ilunymyzyň bir ulkan derji bolupdy. Şu dersleri bilen inşallah tamam ederiz. 20 dagygada wagtymyz bar häzir. Ey cemaatlar, ýöne ýan gurrunda hamana bir erden anasyna aýdýar-da, men sana şu kadar işleri diýotyn, ýa musafirat, Tehran maşat goýmak, ýa giýjewni maşin menen, ýa tükanymda, ýa sowuk hawada, ýa kızgın hawada zähmet çekip sana çörek getiripdin, zähmet çekipdin, haram çörek getirmek, halal ırzqal Allah berdiğinden getiripdin diýip aýdýar da, şu şeriatda işgal ýok da şoň aýdýany. Şonu dinanan Hudaý üçin wezifesi näme? Teşekkür etmeli. Ýüzüň ak bolsun diýmeli. Hudaý padaşyny bersin diýmeli. Näme minnet etýäň diýse günahkar bolar. Sen wezifäň diýse günahkar bolar. Wezifesini ada edýär ulkan zatda. Bir hamana idarada otýda bir adam sen işiň ýola salýa, bir döwleti işini ýa bir şahsy işini iş ýola salyp otýda. Bizde barýat bizim işimiz ýola salýa amda etýär. Wezifäň diýip kagdy elinden sogrup aýtsan gelişermi?
Ya teşekkür edip almalı bolar elinden. Tanrı halkasını diýmeli bolar ahim. Teşekkürem diýmeli bolar ahim. Hudaý padaşyň bersin diýmeli bolar ahim. Ya sen aýlyk alyp kesipden wazifäň sen diýip insaniýetmişi. İnsançylykda ýok ki. Yani şuurluňlar bir bellice zata. Bellice zatda bolsa ýylygynyň içinde şu mahal dertde. Yani bir erhili, bir doğan, bir inata oğulgydyň içinde bir islami zindigini owadyllayan gaçy. O açıklap aýdyly, "Ken gelin gyz oglan inşallah haýyrlanarly böwürdiňlerden." Ey cemaatlar, öýüne gat adamlaşadamany owadylýar. Onuk zarif kariyle bilen hemme lahad owadyllanýar. Aşpazhanalar servisden ne kadar rahmet çekilýär. İmanly aýallar. Hudaýa imany barlar. Evin maşyny owadyllajak diýip şik puş boljak diýip ne kadar rahmet çekilýär. Aslında şu zaman bir tecmil owadyllamak zamany bolupdyr da. Hop, bir öýüň içinde bir azajyk ahlakda, edipde bir yaşayışımızda owadan bolsun diýip gurrun bolýarmy? Gowy öýüň içinde da bir arasy öýüň içinde, arasy evin maş, arasy owadan servisleň içinde, kaşyk, çengal, behterin gazala, dürügey bişirilýär da. Oňa bir ahlak, bir zindigi, bir ýürek okşar ýanyk, şonu owadallar ýanyk näme gerek? Aýdym jemaat, näme gerek? Edep gerek, terbiýet gerek. Ilm gerek däl ha. Maňa tahsilat ýürüými ýa? Maňa ilm ýürüými ýa? Maňa edep gerek. Çinançe öy owadallayasa, servisler nagat owadallanýar, gazalar nagat owadallanýar, şokoladlar bilen dürügey meni adamlar gaýra gawy düşünýär maňa. Hatta bir togry öýlerde bir kil, bir kaşyk çangal ýa bir togry dekor owadallyk zatlary ýadadyk diýip täzelýärler, şonu owadallajak bolup. İsraflyk ýerine ohum şoňa baradyr. Erhiliň ahlagydy bir ogulgyz inata doganjyklymyz we ahlagymyz owadallaylyp, bir gurruna girýärlermi? Näme diýip girmeliler? Näme diýip şu öýüň içinde zindigiden ýardamaly ogulgyz inata erhili. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey türkmenler. Ebu Hanife Imam Azam mezhep başymyzyň şagirdiniň bir derman kefini aýdyna. Imam Azamyň Ebu Hanifeň bir şagirdi. Kan işleýänsiňiz adyny. Kim? Hazreti Abdullah ibnul Mubarak. Mari asliyeti mardan, Türkmeniň marsy we Türkmenistan asliyet şotadan. Abdullah ibnul Mubarak. Ey cemaatlar, şu bir derman kef aýdypdy. Hakkan, insafen şu kefi altynyň suwy bilen ýazsaň, onu da şu kefin erzişini eda edilen akda. O kefi cennetin akyan suwy bilen ýazmaly, beheştin suwy bilen ýazmaly. Näme diýipdir? Ey ahun mollalar, ey sofyjallar, ey adançylar, ey beýleki imanly doganlar. Aýdýan kefini öde bil adamyň. Talabtul ilma 20 sana. 20 ýyllap ilmiň ýygyny gezdim diýipdir. Näçe ýyl? 20 ýyl ilmiň ýygyny gezdim, tahsilatymy artdyrdım diýipdir. Ebu Hanifeň öňünde çöket şu oturypdyr. Cafer Sadygyň öňünde çöket şu oturypdyr. Ahmeşiň öňünde çöket şu oturypdyr. Şabiň öňünde çöket şu oturypdyr. 20 ýyl ilmiň ýygyny gezdim diýipdir. Ýygy näme? Wa talattul adaba 30 sana. 30 ýyl edebiň ýygyny gezdim diýipdir. Hakıl çıkgamay şuurrini. Näme diýdi? Başgalar okuyup bermediler şigiýje. Şigiýje bir ýyl içinde başgalar okuyup bermediler. 20 ýyl ilmiň ýygyny gezdim diýipdir. Tahsilatymy artdyrdım diýipdir. Peýgamberiň sözünden, dehretden ýa beýleki her näme bolsun, her näme şenasy bolsun. 20 ýyl ilmiň ýygyny gezdim diýipdir. Wa talabtul adaba 30 sana. 30 ýyl edebiň ýygyny gezdim diýipdir. Nahwi berhord bir kepleşmän ury. Ey cemaatlar. İmam Ahmed ibn Hanbal wa 4 mezhep başyň biri. Oturýan müşrikden mollalaryny almaýdmana hamany 1000 nefer aýdan kefini ýalýan müşrikli ýetişmäni. Almany ýazypda 1000 neferde fakat gözläp şondan edebi öwrenýän müşrikli ýazmaýan müşrikli. Şoň edip oturşundan, edip gülşünden, edip kepleýişinden, edip ýürüýüşinden, bir adama sataşyşyndan, öýüne barşyndan fakat şondan edebi öwrenýän müşrikli. 20 ýyl ilmiň ýygyny gezdim, 30 ýyl edebiň ýygyny gezdim diýipdir.
Men öz gyýdym düşümli, oglum düşümli, o kan almakan ya birda yo buwurdyňly bilen cemaatla ilgunimiz gözdak göräýliňda. Awadalan paşarmanu. Ýöne men açyk sady gün aýdyň. Buwurdyňly bir adamlara ýaraýa, hamana bir erheleý wada ikisi de narahat şu öýde bolýan ikisiniň arasynda näki narahatçylygy ikisi de narahat. Näjire dogurlajaklaryny bilmeýärler zindigiliklerini. Şol adamlar şugurdyňdan gowy haýyrlap dogurlap bilýärler. Çenançy kan erheli özüňizden beýlikden eşdýänsiňiz, görýänsiňiz. Şu Rasulullah'ın zindigi namasyny ştadan aýdylypdy, eşdip öýleri bereketli bolanlar. Erheli dogon ondan sonra gelini öýdi, ne kadar öýli bereketli bolanlar. Şoňa bu gowy ýaraýar. Başga kime ýaraýar? Çağıjyklary terbiýet bermeli bu gördüňleri. Çağıjyklary terbiýet bermeli. Can oğlum, can ýydım, bir kepleşmäň ýolu bardyr, kepleşmäň dur uğru bardyr. O biter öwretip bilmeýän dämi? Şu gurrunlar aýdylypdy, eşitde bir dagyga, 2 dagyga şonu aýt. Biterdi bolmadymy? Eşitdirdir, gördüňmi? Şunu bildiňmi? Şunu öwrendiňmi? Aýtdydyr şeýde. Şeýdilse dagyna ilgün dogrulardy. Rasulullah janyň şu gurrunlary, ulamalaryň şu dirman kepleri, ilmiň ýyzyna geçişleri näjere, edebiň ýyzyna geçişleri näjere. Indi ilgünniň çyman müşkilimiz şu daşy. Aslında bana doğru cevap verilen ak diýdi. Saçan başına dädem bolsun ya enem bolsun ya äri ya hili ya ogly ya gydy. Dogunum men aslında burada diýip şaramak men dogunumy diýär. Aslında äskeren adam diýär. Aslında hiç bir äskeren ak diýär. Görseňde hamana özüne ya sofat goýupdyr ya özü bir ýeri gatnan bolýar. Hiç edebi de ýokda. Eşitsin diniň gurrungyny. At butdan hiç de peýdasy bolup görmer. İşte bir gurrun gelýär, onda bir derman, belkim Hudaý gursagyna goýsun, bu gurrunlar eşitsin, at näme, ýöne sofçylyk näme, ya ýöne aýlyk wagt berme näme, ilim näme, din näme diýe, Hudaý näme diýe, öwde işler men alan aýtyp bereýin. Hulasa bir kysgaça gurrun, indi sen soraýanda, hop, men edebi näjire öwrenmelini, ilmim ba, tahsilatym ba, malym ba, ilmi näjire öwrenmeli? Ya olgydymy näjire öwredeýin? Öz içerimi näjire öwredeýin? Belli zat. Behterin edip kimin edebi? Rasulullah'ın edebi. Şu mahalleçili 3 yıl 4 yıl olup barıya Rasulullah'ın yaşayışını aytıp barıyaz. Ey cemaat, edipten başka da deşittik mi? Terbiyet değil mi? Şudur şu edibin gurrunu değil mi? Şudur şu şahsiyet, buzurguvari, ihtiram, rahm, mehabbet, geçirimlilik, güzeş, ondan başka gurrun vardı mı? Hedefte aylog dolu gurrun şoma var yadı. Rasulullah'ın zindigi namasını öýde yürütmeli, eşittirmeli. Başka hiç yol yoktu. Başka yolu yoktu. Bir murabbi, bir osve, bir ulgu verek, ülümü verek, ulgu. O da Rasulullah canına belli de ki 4 yıl volttur yaşa iştökenine 62. yaşında geçmez. Ini yan kıvırrınmı gözde bir büyük insanlığın biri kim? Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatına 1230 yıl bundan olur dünyadan geçen adam ilmi azmış. Emma evliyalığı güçlümüş. Al-Ma'ad da olsa adam evliya bola yani o elbette. Näme diýip Allah'dan kam gorkýanmyş. Odolla ştada agdalanlar kim? Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Ma'ruf Karhi. Tarihta Ma'ruf Karhi näden näme diýär? Berekatul Asr diýär. Kada fi siyar lil İmam Az-Zahabi. Tarihta ulamalar näme diýär? Ma'ruf Karhiň gurrunu bolanna. Öz zamanını bereket bolup Allah'ın iyi veren adamsı. Öz zamanını bereket bolup tuşan adamtı diye. Ilmi kennelmiş tıka. Bahs eder yanık, münazere eder yanık. Ulamaları gelin otur şeyliğin diyer yanık. Ilmi azmış. Onu da tuşunuyur ulamalı evine varıp otur yanmıştıkle. Hudaydan bana gurrun ver diyenmiştikle. Kıyskaca kepler aydıp yürüklerini er diyenmiştik ulamalın. Kim yali? Ahmed ibn Hanbal yali adamla barıp şun vazını eş diyenmiştik. Çungir ulamalı hayırlan yanmıştıkle. Hazreti Ma'ruf Karhi ulamalar bar şondan hayırlanýanmyşdyklar. Şoň bir derman gurrunu var. Yaltanman men aýdyň, siz de otyňyz bir derman adamyň gurruny rahmat ýagmaga sebep bolar mejlise. Bostan-ı Sadi'de aýdýär. Kasirrah Ma'ruf Karhi bejost. Kasirrah Ma'ruf Karhi bejost. Bir adam Arapda Karhi diýen obada Ma'ruf Karhiň salamyny ötüpdir. Bir derman gurrun, yoksa bir mecliste vakt güymemeden çürüm aydılyan gurrun yoktur. Bir miriz, bir içağır, kılıksız, hem ödü mirizmiştik, hem ahlağı mirizmiştik, berden baran adamın. Anırdı bir kılıksız adammıştık. Ma'ruf Karhiň öýüne baryn bir näçe bana hyzmat etsin diýip bardyr.
O da beyli bir evliya adam, gursu gayratdan dolu adam. O da geçendir ha. Yahudiyle ceşin tutanna, Hudaya dille girip ceşin tutanna, Ma'ruf Karhi näme diýenmişdik öýünni? Fakat kul huvallahu qiyamışdyk. Hudaýyň azamaty ýerin ýüzünde döwülmesin diýip. Beyli bir gayratly adam ha. Hulasa ýanky adam şoňa bardyr. Şenidem ki şebhazi hitmetne hoft. Şu merdan miyan bastuk kart ança goft. Gelipdir görsü bu adam hem merid hem kılıksızmıştık. Tahtın üstüne yatırıptır. Yan Hazreti Ma'ruf Karhi bilin kuşat ile yağın çerme su getirtir, çay getirtir, nahar getirtir. Bana hizmet etiverdir. O adam da hiç kıygıriyan olmalı. Bana näme berek, näme etdip, mihman ha öde. Bana kan zahmet çıkıp giyeceğin bir yarına Ma'ruf Karhi Allah ondan razı ol. Huday onu cenneti firdevs ata etsin. Şu tahtın yanına uyku tutup irkiliptir da. Suhanhayı munkar be ma'ruf goft. Ki yektem çera qafil az vey behoft. Hazreti Ma'ruf Karhi yatqaltır, yadattır da o yankı yatan adam qıygırıp sevmeye dörptür. Siz ahun, siz evliya sarab, siz hizmet ediniz da giyeceğin yarına ha. Siz yönü atmışsınız, siz zadınız yoktur, hizmetin uğrunu bilyen nersiniz, ağzına gelen paçavlap söğürttür. Ma'rufun öde inne ha. Ağzına gelen aydıptır. Yönü siz at buğut, yönü näme, ağzına gelen aydıptır. İnsaniyeti var, mertliği var. Yeki goft Ma'ruf ra der nahof, şenik diki dervişi nalan çi goft, ohun bir aydıptır, ey Ma'ruf diptir. Näme diye bir değerli diptir, qavda över diptir. Öýdi yatanak, seni yatırnak, hemsaýlary yatırmat dipdir. Zımda över elinden tuttu dipdir. Ger insaf xahi sagi haq şanas, bisiret bih az merdum nasepas. Şol adam aýtypdyr. İti çöre oqlandy gurgun mulaya dipdir. İt qowdan bijiri qadr bilmeýän adamdan dipdir. İdirdetde över daşaryk dipdir. Ma'ruf Karhi näme dipdir? Ol Allah'ın do'sy. Ol owasyna berakatul asr bolan bekhandid. Ma'ruf Karhi keyfet gülüpdir. Bekhandid goft ey delaram joft. Perişan meşo zin perişan ke goft. Be meridin aýdýan kefine narahat bolma dipdir. Hudaý onu merid etdi dipdir. Beňde janym sag dipdir. O bir gije, iki gije, beş gije şükürnen şimdi oturup bilim kuşar dipdir. Eşden şükürle lan işgal dipdir. Aydar aydar goýar da dipdir. Men Hudaýa şükür edýän, men o däl, o da men näldipdir. Şoň şükürnen şimdi olsa dipdir bilim kuşajak. Näme işgal bar? İni görürüm tamam mı? Sa'di näme diye. Sa'di näme diye. Hazreti Sa'di näme diye. Nebini kadar kar torbat basist bicüz gure ma'ruf nist. İnni sana bana defayt ki Hazreti Sa'di. Kar diýen bilýänsiň Araqda bir şähriň at dipdir. Qumkan dipdir şatada. Emma hiç qum agdalanak faqat ma'rufun qabr ma'ruf dipdir. Başga da tanlanak dipdir. 1200 ýyl bolupdyr şol adam dünýeden geçende. 1230 ýylla bolup barýar. Hazır da Ma'ruf da şu atta Ma'rufmuştuk. Ma'ruf Karhi. Ma'ruf Karhi. İni bir görürün näme gerek şu meclisin içine? Bu adamlaryň bigat edipleri ýokurda, bigat jamiaň içinde ijtimai ýaşamak diýip muňa diýsen ay, tamaddun diýip muňa diýsen ay, medeniýet edip ýaşap duruşyny öýde adamlar bilen edip owany adamlar bilen urduş gidip saklap duruşyny öýde Cami şinaslygyny aýtjakmy, bu adam şinaslygyny aýtjakmy, bu edebini aýtjakmy, gaýratyny aýtjakmy, ohum taryhda ýalfallaşyny aýtjakmy? Ohum biziň şuurun näme gerek? O bir adama awuly kef aýdypdy, söwüpdi, şoňa hyzmat edýärdi. Indi gel öz iliniň içine. Äri, heleyi, dogony, enatasy ogul gydy. Edin ýaxşylygyny aýdyp duqa, maňa minnet etme diýip aýdylýardy. Haýsy edep bolmaly bu? Bila ýamanlygyny aýdyp duqa, oňa hyzmat edýärdi. Ağzına gelin söğüp duqa, ol hizmet ediyoti. Emma şmal bir erheleyni ya heley erine, bigat zahmetlerine aýdýar da, wazifan diýär, "Men minnet ediyotyn maňa" diýär. İslamda ýokdur bu gurjun, beýdimellerler, teşekkür etmeli. Aýdýanyňa dogry diýmeli, başaramak da, bagşla da diýmeli, birder aýdmaly şoňa. Dogrydyr diýmeli, ýerine ýetip teşekkür etip bilmeýän diýmeli, inşallah haýır doga ederim sen hakyňda diýmeli. Ýene aýdýan bu gurjunlar hamana sen ya bir gelin bu gurjunlar işdiýär da, pakir öýün dogurlajak bolýar. Hudaý kuwat bersin, bir hamany şuurryň eşitip jany bilen dogurlajakdan, dinanasy dogurlanjak şu öňkü gurulan terbiyeti bilen gitjekden dert ştaý. Yoksa bir erheli ýangdaýdandyryň, bir erheli ikisden narahat bolsa şu öýüň narahatysyna, şuurryňdy eşiteli elbetde öýe bereket gelir.
Ha şeýle bolmaly, bizle bolmaly diýip bir tovar zatlary öldür derseler. Emma derç taýy hamany zinany jany bilen dogruljakdan ha. Er qılykdan çykjak gadyn, öňkü qılyksyzlygy bilen gitjekden ha. Hudaý kuwat bersin şo denanna. Hudaý şoňa ýüregini giňestin. Taňryň güni kanna, günne wada başynda azak. Ya er dogruljakdan zinany dogruljak gadyn ha. Haçyryçyly sabretip gezmeli onu. Hudaý kuwat bersin şolara. Ne qaýnyny, ne qaýnata, ne dogullarda hiç kimde şoňa Allah kuwat beren akda. Ya şu gelirleri, ya şu erkek adamlara. Ay gayret etsin şu, men oğlumu saklatdım, men doğunumu saklatdım deyip, şu zenanlara bir adam teşekkür etmeli la. Ya şu doğununa, gelinin enatası teşekkür etmeli la. Körükünü, qıydım saklayan, näme diýän deyip, yok da yoktu. Ama Hudaý kuwat bersin şu öýlere. Yüreklerini Hudaý giň etsin. Hudaý şolara kan padaş bersin. Kıyamet dereceleri ola kondur. Ýöne bir taňryň güni kan, pakirlere kynçylyk bilen geçýärdi.